Berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümçiligiň görnüşlerini möçürini artdyrmak, ýurdumyzyň eksport kuwwatyny pogtalandyrmak, hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimiziň puduklarynyň öňüne goýgan esasy wezipeler bolup durýar. Döwri we önümleri öndürip, iş öndürjiliklerini döwrüň talabyna laýyk alyp berýän kärhanalaryň birim Bayramali şäherindäki tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty Şafran Harit nişanly Emeli Ýüpek keşte tapaklaryny, keten we köýneklik matalary öndürgen hususy kärhanadyr. Kärhanaň dähmet söýür işgärleri häzirki wagtda 80-den gowrak dürli renkli keşte tapaklaryny, dürli renkli keten we köýneklik matalaryny, 15 dürli gully renklerde ýaglyklary öndürip, eçerki bazarlarymyzda önüm ölçülegini öpçün etmek işlerine münasip goşunt goşýarlar. Bu hususy kärhanada sapaklary taýýarlaýyş, tigirleri saraýjy, dokma hemde gaplayjy bölümleri, şeýlede çiýmalary we taýýar önümleri saklamak üçin ammarlar hereket edýär. Kärhanaň örümçilik bölümlerinde dünýä belli kompaniýalaryň kuwwatly tehnologiýaly enjamlary öndürjilikli işledirýär. Bu kärhanada öndürilýän dürli renkli keten we köýneklik matalary çiğ geçirmegen, ýeňilligi hiliniň berkligi şeýlede täzin öwüşgüni bilen tapawutlanýar. Döwrewap öwüşgünli keten we köýneklik matalary öndürmekde Emeli Ýüpek esasy çiğmal hökmünde ulanylýar. Kärhanada öndürilýän önümliň hiline bir gödäwçilik edýän tejribeli hunermenliň ençemeti joşgunly dähme çekýärler. Kärhanaň öňjeli işleýän bölümleriniň birim dokma bölümüdir. Tejribeli gelin gyzylaň dähmeti netijesinde bu kärhanada 70-den gowrak dürli renkli keteni we köýneklik matalary öndürilýär. Özen tehnologiýaly enjamlaryň kömegi bilen keteni we köýneklik matalaryň ýüzüne dürli renkli sapaklardan nagşylyň çekilmegi, olaň gymmatyny hasam artdyrýar. Bu önümler ekologik taýdan arassalygy, hiliniň ýokarylygy, dürli öwüşgünlere baýlygy bilen tapawutlanyp, ösen isligi kanagatlandyrýar. Şafran Harit nişanly Emeli Ýüpek keşte sapaklaryny keten we köýneklik matalary öndürgen hususy kärhanaň döwri we önümleri içerki bazarlarymyzda uly isleg bildirilýän haritlardyr. Bu ýerde arkadagy gahrman serdarymyzyň hususy ulgamy ösürip telekeçilik işiniň önümçilik kuwwatyny kämilleşdirmek, hereket edýän kärhanalaryň tehnologiýa taýdan döwri waplaşdyrylma ugruna döredip berýän giň mümkinçiliklerine jogap edip tähmet çekýän hususy kärhana işçileri, halkara parakatçylyk we ananşmak ýeriniň her bir iş gününi uly üstünlükleri betlep, şandy ýylimizde beýleniljek hemişelik bir taraplanmadan 30 ýyllyk toýuna dähmet üstünlükleri, täze önümleri bilen sowgatly barmak maksat edilýärler. Kärhanada joşgunly dähmet çeken işgärler, hususy ulgamyň ösüşli mendillerini barha ýokarlandyryp, gahrman arkadagymyzy hemde hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.